You leave me no choice. Yo, her hili haýyş gelýär çar tarapdan. Jogap bermeseň ulumsy, jogap berseň ýykaýa arkalyk gan. Öz agramyna-da gark bolan kän. Hakyky syrap soňam galp bolan kän. Şo bir sözlemler surata düşäýli, seň bilen görüşäýli, aýdymy bölüşäýinli, birje sapar içäýli, dur, seň bahaň näçe, toý gürleşäýli, gowja saz bar, Sözlerini ýazyşaýynmy? Aýdymlaňy nirden alyp bolýa? Nädip seň ýaly birki aýdymda galyp bolýa? Nädip onça pikiri on alta salyp bolýa? Bu sözleri haýsy kitaplardan tapyp alýaň? Nämçe görneňok hemmekşiň baran ýerinde Gaty görýäler menden agyr jogap beremde Meşhurlyk bilen meşgul bolmak aňsat Kyn halanmajak zady aýtmak ýürekden ýasap Däli.